Adında naýdyp oturmaýyn, gereklerini kädiýän berdi. Ne dostluk, ne eden peydan hiç takonon oken. Tok eşitipdir. Meňe birinji gedek şonu gördüm. Ýöne eşitemokdum, öňümden çykmady. Biyala giçski bil. Başga söz tapmak sebäbi olar näýilek? Olar meş maşynyk bolaýmysyn ya TikTokda da maşynyk başlar. Assalamu alaykum. Bugün yaman gyzykly tema, polu interview, polu podcast. O orta we kiçi telekeçilik, ýa-da telekeçilige başlayan adamlar üçin, daýyly boy adam üçin şu tema gyzykly bolarmy kadiýan myhmançylykda Ferhat Ataýew. Ferhat Riçler bölüm tanşada. Hem mesela men Ferhat Ataýew, özüm dizayner, hem de SMM işlerini edýän. SMM işlerini edýän. Aw. Men Ferhaty 3 ýyl bäri tanýan seni. Aw. Arada bir mesele boýunça işleşeliydi, magazinler var, şu reklam işleşeliydi. Maňa bir gyzykly zat gurrun berdiň. Aw. Şuňky temada maşynikler barada bolar. Inni maşynistan bir görnüşi var. Ene şunu ýaly Ferhat ýalap, men Ferhat 3 ýyl bäri tanýan, zähmet bilen pul gazanmalyan kellesinde pikir otýar. Şular ýalap oglanlary ağlap pul gazanjak bilen adamlar barada. Şo suwçy bardy gurrun berdi, maňa gurrun berdi üçin. Bizim şol işleyen, SMM işleyen yerimiz var magazin. Ana adında naýdyp oturmaýyn, gereklerini kädiýän berdi. Şo taýda jaň gelýär bize. Onuň klient jaň edýär. Alla ýanymdaky dost oglan gurlaşdy da dedi. Özüni tanıştyrdy da dedi, ýa-ni adam biraz udograk gurlaşdylar. Men bir wada geň gördüm, soň telefony goýdy, begenip näme bol diýip sorasam, ay bir gowja da ýa klient geldi zat aýdyp berdi begenip. Krupny zakat bol. Aw, krupny zakat. O näýliýsem, bu ýanky jaň eden adam diýe özüni şäherde tanalýan moýkalaryň biriniň başlygy diýip tanadýar. Men şo moýkaň başlygy diýenim sizden näme ol dükanam awtobezegler zatlar satylýar, maşina degişde. Sizden näme haryda aljak, ilki azraň aljak diýe soň halasam günne günaşa diýen ýaly fewdaňy edip durjak. Seňe merwetde gözüňiz ýani sen pul gazanjak bolýan fewda ýa. Hakyky gerek klient berdi. Tutdam näme tutmalyň bilýär da. Aw, satyjyňa adyny soram bolýar, näme adyň, näme meň adym plany ýa-da gow tarapdan ýöne gramatny gürleýär. Hakyky nanarjy. Ay bilen näme maňa diýe, bir harydyňyzdan maňa diýe, ugrat diýe 2 korobka diýe. Ugrat diýe men şonu göreýin, halasam ertiýene aljak. Bilen bolýar diýe zakatyny kabul edýär, ýöne diýe kabul edenden soň meň ýanymda diýe bölek pul ýok diýe, zdaçyma ugrat diýe. Oňam biziň hasaplaýşymyz boýunça alan harydy 700-800 manat aralykda zdaç ugratmalsam 1800 manat zdaç ugratmaly aýdyş boýunça. Ýankam begen ýerde zdaçyny men bilen taýinlady. Dassawşyk çağırdyk, ugratdyk muňa. Dassawşyk ugradym welin ýanky müşteri jaň edýär, klient ýene jaň edýär, ugradym diýip. Bizem hawa diýdik. Nagysap başlady, men ýa howlukmaş diýe çaltyrak ugradaýyn. Bolmasa dassawşyk nomerini beriň, özüm gürleşjek diýip. Bizem berdik nomerini dassawşyk. Fırsatım şu scheman var ama 3. tele men köp berilen işleşen de SMM boýunça 3. tele keçiden isleýän käwirler näşep oňarmadylar, köpüne işlep işlediler. Aw, bizem soňsun gülküm tutdy. bizem soň bildik. Indi gyzykly ýeri men ýanymda gowlany geçdipdir, şo görüň TikTokda eşitipdir. Meňe birinji gedek şonu gördüm, ýöne eşitemokdum, öňümden çykmady. Ugratdyk, dassawşyk bir 15-20 minutdan jaň edýär. Şu wagtda şol müşteriňiz kim tanaýaňyzmy diýip bizem, ay ýok, täze müşteri, gowa adam zat diýerse. Olar näş maşynik bolaýmasyn TikTokda da maşynyst var şu wagt. Çoň ýalykda diýdi. Ha näme bol diýsek, maňa diýe cennet bazara sowulup bir ýerden açar alyp geçdiydi diýe. Onuň näme etdiň diýsek, uje açar alym ne ýa ugradym ne. Biziň habarmy ýok ente. Olar näýle diýip ýank dassawşy 2 wedek jaň edýär da gyssaýa bilýän. Inim çaltyrak gelmen howlukmaç. Bolan bolýar diýip barýakada cennet bazara sowulup ýa şo taýda bir çatrakdan öwürlip dursaň, saňa bir açar gowşura şonu alyp gaýdaý diýär. Diňe şonu diýär ilki. Ýürüýte gurnalan sistemat. Bolan bolýar açara sowulup durýaram men bir adam gelýär, ol adam nomerinden beren okmuňa işladmy. Oň özü gelýär ol adam, maşina gelýär. Açar berýärdi diýär. Onuň ýanky adam açar berýän bilen jaňlaşýardy. Bardym şo diýär, o da telefon berdi. Ýani biziň dassawşymyz alýar. Inimne şo açar berdim o. Şo ýanky gaýtargy pul bar zaçy 1800. Şonam ne şol adama berýär diýär. Oğlum näme üçin ýa şoňa berdi harytlar men ýanyma getirip berdi. 15-nji tapdyra salygy berdi. Şo tak gelip. Oğlum bizden sorama bolýar diýdi. Ýanky pul berýär ol adama. Şo 1800 man. Berip buňa tarap ugraýar. Dassawşyň sowulmagynyň sebäbi oňa da bir teklip edýär. Sen niýe men howlukmaş diýe toýa gitmeli. Açar alyp geçeniň üçin saňa dassawka pul 20 manat däli, men saňa 100 manat bereýin diýär. Olam bir şoňa allanýar da bolýar diýip sowulýar. Açar berip pulum berýärdi. Açar alyp pul berip ugraýar. Bize jaň edýär, ugradym, şeýle-şeýle diýip. Bizem ondan kelämde şondan soň geldi ýanymda, ýa garaşdy gön jaň etdim, eýem 53 ýan kady. 53 bir açar 1800 manat satdy. Aw. Şu schemany ýaman köp edýärler, indi men öz pikirimi aýdasym gelýär. Aslında maşynik diýen adam biologически bil başga söz tapmak sebäbi olar näýilek?
maşenik diýen adam üçin aňfa deklenç. Adam Allah pul gazanmagyna kelle sistemada öwrenşen adam, oň üçin zähmet edip pul gazanmak askar bilenýär. Oň üçin birgi şahsy askar bilenýär görýär. İşlediýär, meni işlemelmi diýär. Toýst ol Allah pul gazananyna görýär. Oň adamda nebisem insabam, namsam bolanok, olar öz ýakyn garnaşlaryna malla bilýär. Olan kellesiniň işleýiş sistemi düýbünden başga. Ondan şolar ýalak telekeç oglanlar görýän sen ýaly. 2-3 tane işleýän gyýlan, ýani tebe bular. Bulan işinde zähmet bar. Her nokadyny öldürýär, esama özüňe diýen. Harit kesip özüň düşürýänsiň şu. Görýän, hem bir onuň şunça zähmet bar, ýanky bir näme söz tapjak bilemok. Ibuprofen gelýär. Näme diýjek bilemok. İş edip adamlar alýar. Telekeçlere näme maslahat berýän şun ýalak. Men maslahatym şo taýda bize ýalňyşyp özümizde bolan soň göz ýetirdik-de. Uje köp kişi eşidenler ýöne şolar ýalakda inanma. Dastavka diýsem ugratmaly bolýar, elbetde klient ýöne şo gaýtarga izdaçyny beriň ugradyň şolar ýalakda bir ýok sowulmaly ise şonu etmezlik. Men maslahatym. Özümizde bolly. Onda şondan soň biz o adam etdik. Şo ýanky şoň diýen moýkasy bar. Şoňa özümiz habar berdik. Ýörit aýtdyk. Olar günäkär däl, berdi olaryň habarym ýok. Ýöne habaryňyz bolaýsyn, siziň adyňyzdan şeýle hereket edilenler diýip duýdurdyk olara da. Köp adamyň adyndan şolar ýalyk edilip dursaň eşitdik bilen. Men arada bir iki sany oglum bilen gatnaşyp başladym. Ýanyma bir haýyş boýunça gelýär. Şun ýalyk başda adamlar nablüdat edýäňde. Hawa. Neme daý? Aýdymyk gatdyň, YouTube'dan gatdym. YouTube müziğe çıkarayım. Can gelýär olanlar. Gatnaşyp başladym, bir zat haýyş etdiler. Menem görýän adam egerde zähmet edip pul gazanjak bolsa, şoň addy şu kömek edesim gelýär. Menem özüm gowy adam duýasym gelýär, on ýalyk bolýar. Indi en gyzyklyary ýankylar meňrik mahamadyň kömegi bilen pul gazanyp başladylar. Belli bir haryny öňütüp, okey, azda kendi men özüme tam neme diýjek bolamok. Pul gazanyp başladylar bolýan. Bir gün besetka we da otural boldy, ujaga salyp oturýar, oglany näme çykçaga çyklap oturýarlar arasy howada. Ýankylar maňa olar bir zada düşünenok, şu men özüme götürüp gelenok, ýöne 2008-nji ýyl elime knopsuz telefonlarymda 12 ýaşymda kan men şo döwür 60 koty düşwady Google'dan Wikipedia girýärdim. Onuň perwy kanallarda puş gawaryat diýip şo wady bilýärmi? Mavroji kim finansiýa piramida, näme piramidaň görnüşleri, turizm bilen baglanşykly finansiýa piramida, infoçyganlar, şo zatlar, şo döwür Google'da girip okuýardym. O zat hakda men düşünjem şo döwürden bäri bar. Bular meni samsyk görýärler, men şonça kömek eden soň şonda bildim, maşenik diýen adam öňüne ne dostluk, ne eden peýdan hiç tak görnän oken. Maňa bir sistemde prilażeniýa men o zatlar bilemogam çykdy diýe, plança pul salýan diýe, plança summa, grupny summa aýtdy. Saňa diýe bir aýdan plança pul gelýär diýe, menem diňläp oturýum. Ýara bilen bular sada diýen. Ýankylar agdyn doluryp inandyryp başlady, şonu düşündim. Şonda kellemde şol çok boldy. Bähti integem sadaý diýen, asadalyk bilen gowşokluk diňe ýankylar bilen ejerliýär. Şunda inanjak oglanlary diňe tä kellem düzelýän şäherden ağlarlar, hem sokorlar, hem slabost и наивность лечится только предательством и обманом. Başga ýol ýok. Şonu düşündim, maşening adam hiç asanam düzelmeýär. Meni şu finansiýa piramida sokjak bolýar. Ýanjak gazandym diýär. Sen o piramida sistemi näle işleýär? Birinji adam getirýär, ikinji adam, üçünji adam getirýär. Şolaň hasabyna ahirýa giçýän puzyr ýarylýar. Onda hem meksimiş başynda akylyp, moş bit gazanyp betişýär. Onda o bilýär mektepde biologiýa geçdik. Hem de ekosistemasi bar, bir keçirek obodan mı näme bir adadan mı hem towşanlar aýrýarlar hasylyýar. Olum mörmejekler has towşanlar 20% ýa motor hemmesini ýa soňgy zynjyr bulaşýar tebigatyň ekosistemasi bar. Moş maşenikler hem infoçyganlar hem gerekdir diýen sebäp lohlar bar özüne saňa diýip diýdim-de. Saňa diýip diýdim-de men. Bu ýala görnüş başga, ýöne ýankar öz puluny ertip, epesi pul ertip, hiç ýatan ýerinden pul gelýän. Ynany adamlara diýen. Bu ýala ogluna işläp beren oglun müňsanlar ünsünler, bu ýa skemalar diýem. Maşenik hem görnüşken lohlokum oýna edýänler lohlokum. Mene malajak bollar. Şon ýalak mojut lohlar, maşenikler şu ekosistemaň bir gerekli demekdir diýip pikir edýän. Şu podcastmy men näçe çykyp oglanlara allanmasyn. Ýanky ýalak piramidalara şu gerekli toşna variant diýe. Özüm in gyzykly bilen alajak bolýarlar, alanama gaharlar gelýär. Men sen alajak bolýan diýe. Sen alanna diýe. Şolar ýalak. Näme umuman näme maslahat berýän patbiçiklara? Sen özüň bir döwür kontent edýärdiň, soňky döwür azaltdyň. Men azal. Ýadyňyz şeýle bolsa, maşin bar edip menem
Senem şu wagt diýipdiň bilýän menem şunu etjek. Täzerekde menem başlajak nesip bolsa. Nesip bolsa. Gowja planlanba, nesip bolsa başlan. Şuwatça dizayn işleri bilen biraz başa gaýrak, interior dizayn edýäs. Umid dizayn toparny. Ondan nesip bolsa kontentlere başlajak. Ýanky diýen zadym şu maslagadym inanmazlykla sebäbi. Ýanymda goglan aýdýa men gördüm näme şo zat TikTokda. Görüpdirim ondan biri goýupdyr, okap çykypdyr emme da komment ýöne. Bilemok most adam ya gözü gapylýar ýa-da öz başyňdan geçmese kendir ananan okda. Başyňdan geçip awdmasaň ýa-da öz pikirlen sistema şoňa bolmasa oňa adamlar tapawdyr. Bu kyn. Awa yalan ýalyk görnýär. Ýöne hakyky eken şol başyňdan geçýär, şolar ýalyk adama inanmalylar. Şoňa azdaçy ugrat diýseler ýa bir ýek sowulmaly diýseler, sebäbi ortada 1800 manat ýöne howa gitdi-de. Indi mahabat. Bir minut saratma. Men bilýän siz mahabat görüňizde gaharyňyz gelip başlaýar. Ýöne şolar ýaly gyzykly temalary düşürmek üçin operatorlar, komanda gerek. Oňa şundym sponsor gerek. Şu sponsor barada Momenta restoran. İçine girýän şolar ýaly dizayner kelmon garşylaýar bizi. Görüşüňiz ýaly patsançyň kraskal bedre bälik dökülüp gidipdir. Oň üçin kreatiwni aňarda terasasy menülerini täze nahar gizýärler, onuň kiçirak stavkadan Momenta restorana gelip görüň, täze tagamlar, gowy tagamlar, karoçy men maslahat berýän. Her bir podcastda interwýuda gelen mihmanlara soraw berýän, "Fiçom syly brat diýer, fiçom syly teň pikiriňçe güýçnä mende?" Hakykatda. Hakykatda Sebäbi hakykat aýlanyp dolan ýerugiç ýerini tapýar da, öz ýerini tapýar, ýaşyryp bokup bolany hakykat. Şom kady. özüňizi aýlatmaň. Maşenliklere bugün mihmançylykda fakat atay. Fakat gelen şun köp sağ ol. Sağ olun size de. Sizi kurlaşan bolýan bizi 3 ýyl tanýaňyz. Yo, sizi bir moment tanıyma da goşdyydym da ya sana da diýen täze. Tamam, hiç gördi biraz. Sağ ol sana da. Görän seret ýaşy, suwy, göýök suwy. Ben içik gördüm. Şunu gowy ýany özüm. O erkinem sana gowy. Aa. Men bular gowy. Şolar ýaly. Bolly.